Yüklerimizi, şunki gelen inkavatorlarımızı yeke çıkardık sana gatıken yöne öňden zakaz edip pulunu geçirip koyanlar var. Olary häzirine gijelep işläp otur, şolar aýyrýas. Sirano ýene de nesibaňyzda yetençe bar elimizde alıp bilersiňiz. Zakaz edip videolarda nomerlerimiz bardyr. Türkmenistanda bolsaňyz Türkmen nomerimize jaň edip alıp bilýäňiz, gelip görüp yerimizde wap belayt Saýat şäheri. Eger daşar yurtda bolsaňyz hem daşar yurt nomerimize WhatsApp ýa-da Imo'dan ýa-da TikTok'dan özele yazıp bilersiňiz. Indi şu taýda şu inkavatorlary ýene de bir içini açıp görkezeliň. Hemem toğuz okup söýedin. Ýanynda şular ýalak aýratyn neme bardyr. Güneş panelinden dolup şu akkumulatory dolup ondan soňra liboy zada 220 tok berip işledip bilýän şular ýalak enjamymyzam bardyr. Bunun ýanynda isteseňiz alyp bilýäňiz. Ine şular ýaly güneş paneli bar. Bunu şey diýip günüň düşýän ýerine uzaklygyny şey diýip goýsaňyz özü günden tok işläp ine şu akkumulatory doldurýar. Serediňine şu häzir biz şoňa soktuk. Şu nemeni işletýär şu. İşledip görkezeliň. Seredin şu an işletdi ne? Biz şeydip yüklemimizin hemmesini atacağız. Mehribanlar size hemmesini barlap içinde yeke hemme zadı doğru düzgün işlep doğru nähirine şeydip açtırıp hemmesini barlap görüp ondan sonra size uğradacağız. Şolar ýaly şunu häzir gijelep bize zakaz beren pulunu berenlere karapkolarına salıp üstüne atlarını koyup nesibedenden ertirden başlap uğradıp başlayas. Hemme bize zakaz edenlere ve yani bu görýäňiz hem müňlüklerden bir ýere galdy. Kimin nesibesine bolsa habarlaşyň. Bu edil şularyň bular 128 yumurtkalyk bolup gitdi arkadaşlar. 128 yumurtka alýandyr. Eger zat bolsa bu kiçirak ma ulrak işletjek diýseňiz 500 yumurtkalygam bar ine. 500 yumurtkalykdan bary o 2 sancak galdy. Bular 1000 yumurtkalyk. Bundan hem kendi geldik, kendi ýere goýduk. Gülýaly bular girmekde için bolup gitdi. 6-7 sagatam öz kızgınlyk saklap bilýär. 500'lükler hem şon ýaly. Eger toğa çön ýagdaýynda akkumulatora çatyp, ine şular ýaly serediňine akkumulatora çatylýan ýerinde 12 volt diýip durandyr. 12 voltda da iş edip bilýäňiz mehribanlarym. Ine häzir kän zatlarymız obzor edip geçjek ýene bir gezek siz üçin.